Gadyrly student ýaşlarymyz, biz Türkiýe döwletinde öz watanynda studentligi ýüzlenýäris. Biz IHH Insanperwerlik guramasyna ýüzlenip, bizim Türkiýedäki illeşmemize şu kyn ýagdaýda kömek bermeklerini soradyk. Bizim indiki maksadymyz bu berilen kömegi siz bilen paýlaşmakdyr. Mundan başga da biz pul meselesinde kösenýän studentlerimiz üçin bu guramalardan kömek soramamyzy göz tutýarys. Gadyrly illeşlerim, şu ýere ýüz tutmaňyzy haýyş edýäris. Goşmaça habarlaşmak üçin Messenger ýa-da WhatsApp arkaly SMS iberip bilersiňiz. Studentler Jemgyýeti Istanbul, Türkiýe +37 069 95 30 29. Goşmaça habarlar bolsa, ýene-de geljeki çykyşlarymyzda agdalar. Şonda her bir studentin özi agdalan gurama baryp digerli kömegini alyp biler. Bizim maksadymyz sizin studentlik statusyňyzy, okuwyňyzy tamamlaýançaňyz kanuny laýyklykda saklamakdadyr. Başyňyz dik bolsun, adamlar görjeňiz gowulak bolsun.